Salam hormatly adamlar. Sapara hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kemine talan. İyileşler talamu aleyküm. Buyur Kemine. Sapara bugün iyirek çıkış edýäs. Akşam e, başka bir nememiz, işimiz bolan üçin. Sapara indi üýt köşmeler başlady. Oň neme gurun berýärdik. Ýollar näme üçin ýapyk diýen wagtda ýa-da haçan açylýar diýilen wagtda halk düşünen güne, ýa-ni ýollar näme üçin ýapykdygyna düşünen güne ýollar açylýar diýip gatykany aýtdyk da. Hmm. Indi soňky 3 aýdan bäri esasanam aeroportda talap artdy, ýani ýollar açylsyn, biz gitmek isleýäs, näme üçin ýollary ýapyk diýilen soralar gatykän soraldy da. Soralýar we giňişli, ýani jogap berip bilmejekleri soralar başlap diýip aýdalýar. Bu nämäniň manysy, ýani näme aňlama gelýär? Cemiyetiň pikiriniň üýtgäp başlandygyny, ýani täzece pikir edýärler. Bulan täze Türkmenistanyň ilkinji adymleridir. Täze Türkmenistanyň gelýändiginiň işaratlarydyr bu zatlar. Indi ýollar ýuwaş-ýuwaş açylyp başlandan soň bir näçe zatlar üýtgär aýdylmagyna görä Türk Hava Ýolları 1 sentýabrdan uçup başlajakmyş. Näme üçin şu günden däl? 1 sentýabrdan başlaýar. Olan bir soru işareti, soru alamaty. Näme üçin Türkmen Hava Ýolları däl? Türk Hava Ýolları olan ikinji bir soru alamaty bolup durýar. Umuman biz bu zatlary dile getirmeli. Şu taýda da näsazlyklar bar bu edilýän işde. Ona sentýabram garaşyp görürs ýöne. Ýollar açylsa üýtgejek zatlaryň birinjisi şu Türkiýe deport işlerine başlar. Öňküsi ýollary ýapyk, şonuň üçin deport edip bilemsok manysyna gelmez. Deportlar başlar. Bu birinji ýagdaý. Ýollar açylandan soň ýurduň içindekiler çykar hemmesi diýilen bir düşünce vardı da, o düşüncede aslında bugünkü güne gabat gelmeye näme üçin diýip sorasaňyz, türkmenler şu wagt çykyp biljek, taşary ýurda çykyp biljek esasy yerleriniň biri Türkiýe Cumhuriyeti. Türkiýe Cumhuriyeti täze kanun kabul edip, hatta täze de däl, bu 2020-nji ýylda ýöremäne başlamak ýöne koronavirus sebäpli bu işi iýe süýşürdiler ýöne eýýäm bir 3 aýlardan bäri ýa-da 2 aýdan bäri diýelis, may aýyndan da. May aýyndan bäri täzeden işe oýup başlady. Ýani näme diýmek bolýar? Indi turistik maksat bilen gelen adamlara 1 ýyllyk ýa-da hatta 2 aýlyk, 3 aýlyk oturma ruhsatnamasyny beren oklar. Türkiýede düzgünsiz, tertipsiz göçüň artmagy sebäpli. Hatta şu wagt Özbegistandan ýa-da beýleki ýurtlar tapagy ýok. Gelenlere ilkinci tawşyrmany ruhsat, ýani ilkinci gezek almak üçin tawşyrmany ruhsat berenok. Uzatmak diýip bir zat var, öňden galyp ýaşap görenleriň uzatmak üçin bir mümkinçiligi bardy. Olam indi ýuwaş-ýuwaş aýrylýar. Gysga möhletli berip başladylar. 2 ýyllyk berýärdiler. Soň 1 ýyllyk berip başladylar. Indam 6 aý, 3 aý arasynda berýär. Şäherden şähere üýtgeýär we köp raýonlaryna da beren oklar. Sapara. Ine şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Ine ýollaryň açylma nemesine gelberdik. Indi halk ýurduň içine girecek, ýöne ýurduň içinde de bir näçe sürprizlerle garşylaşjaklar. Aba ine sapara menem hemmesini birden gurrun bermäýin. Aba size de söz bereýin, soň aýtjak zatlarym bar entegem ýana. Yo, yani kaydiyan zatlan
doğru o neme diyen paylaşan Türkiye'nin yağdayı emmek şey belli. Dünya cemiyetine de belli. Öyle yağdaylara ettiği kıyınal şey. Türkiye bunca Türkmeni bu da takrap bilmiyor. 3 ay, 6 ay, bir yılın içinde bu dağıtılan hem beceti çözülmeli benim fikrimce. O taşeri yurtların, öde yurtları iyi çıkmalı öde yaşayıcılarına. Şoň için ýagdaýyň kynalşar. O iň soň kuny wägirip çägirip görenden şu wagt ýöňünden gam nilen ýaşy. O Türkiýe ýagdaýy şol, oňa sany uly belli däl. Milyon diýenem bar, milyon ýarym diýenem bar, 2 milyon diýenem bar. Ýöne Türkiýanyň içine baranda niretne deretden türkmen bolup dur. Şol ýanky Siriyeli Türkmenlerden az däl. Görünüşine göre şeylere nimet var. Yolları iyi de nemedeli. Hem yaptılar. Şunu doğru doğru yani cevap tapmalı doğru. Hem için yani koronavirüs değil, yüzünden değil. O bahana, yani boş bahana, onu kabul ederlik değil. Yani önemli neme değil. Buna bir tevap olmalı. O tevapların üstüne biz ayratin bir gepleşik etmeli orta kemine. O kellemizde bar näme sebäplerden böyle Türkmenistan'ın içinde bir topur problemler var. Ente hep açılmadık. Böyle çözmesi kıyın problemler var. Onu bilmedim. Hükümetin başına oturanlar bilýärmi, bilen okmy. Yani su problematik öyle katastrofik yönü problemi de derler. Şu an daşına çıkanlar içine girdi. Şu an tuğlenip çönemet bilmeye de. Ahı tuğleniyor. Bir kırancılık arada vururum yok. Ahı tuğ problemi. Böyle ehli vilayetlarda. Böyle katı ağır problemi. Onu burunla çözülüp olmayan mesele de değil. Şu arada hükümet hem çare uğrayanın belli derler. Bu problemin bağdığını entek dile de getiren noktada. O ikinci işsizlik bu yaşam nemesi. Yani Türkmenistan'da bir önümçülük şuun kağıdayında işlep bilen ok. İşlenmesi mümkün değil. Onun önümçülük işlemesi işsizlik oluyor da. Halk işsiz olan o. Buraya bunlar çörü yemeli. İş yerini açmalı, nemetmeli. Ona da nemeti yeten ok. Kapitalisesi yok da. Hükümet devlet kuruluşunun nemetinde. Ne şu an yol açıldı. İçinde arkadaşına çıkar. Sen edil çıkmadı deyip deme diyen ol. Katı kâne adam çıkar. Ve çıkmak islerler. O. Çıkmak islerler. Yani kalacak yeri yok taşında. Yok. O ikinci mesele yönü Türkmenistan'a gideceğin kanından taşına çıkacağın kani, çıkacağın kani. O kân mi kân diyen. Belmi dama şön geldi bu son 10 yıldan beri. Yani yolun yapılanın büyük sebeplerinin bir şey olmağı mümkün. Yani o doğru sebepleri. Şimdi Türkmenistan'ın içinde yani işler yalak değil, yaşar yalak derler. İşler yalak olmasa yaşar yalarım derler. Hmm. Tamam. Bunun inni bulonken bir demelerim yok. Çözüm için sayılar yalak yollarım yok da kemiğine. Hmm.
Demir Gazık Karay'a yalık edayi O, meseleler bundan son güçler yetse o da. o. Ya şöyle etmeli, ya kaçıp gitmeli, ya, ya da hükümeti tavsırmalı. Hmm. O, başka şu görünüp duran alternatif atam yok. Ve bular hükümete tavşırmalı. Hatta para hatlı yol bilen olmalı bu. Biz onun hükümet ne tavşıracağının prosesine düzüp verirse eğer düşünmeyen olsalar. Hmm. Yani biz şunun taraftarı. Bir, Yo- Ama başka çıkarlığı yol yok da. Devam edip bilen yok. O da görüntü da. Bunu içinden adamlar hat kovulayandır. O, bilen zonlar daşına sıkacak oluyorlar da. Daşın akıllar yani onun yaşal değil. Kabil 3-4 yıl daşın akı adamlar o Türkmenistan'ın içine vartan ütkenler ya da ön kuzey alaktırıyor diyenler rolün yok. Baranlarına da ne yani yağdayı katı kıyınlar. O iyi işin olmadı. Çörüğüm yok da. Ya da yapıp ne Demirgalı Karayı yalak etmeliler. Başka deme de yok. Azıcık. olam ine sapara geleli tazeçe pikirlenýär O. halk. O tazeçe pikirlenýär halky ýa-ni Demirazık Kareýa şu ýagdaýa gelen wagtda ne internet bardy, ne gowy aratmaşyk bir uruşyň içinden çykypdylar da. Öz O. nemelerine bagly tanan ýaty edip bildiler. Yani günümüzde o birazrak mümkin däl. Mesela halk olaryň garşysına pikir edýär. Olaryň bilen bilelikde yol ýöremekçi däl. O täze yol o düzülmeli. Türkmenistan döwleti dikeldilmeli. Bir stabil Rada bir hökümet, alak yaşar yalak devlet dikelmeli. o stabil hökümet nemesi bolmaly. Entek o beýlek ýa su problemasyny sapara aýtdyňyz häzir. Su gaty ul problem hakykatdan hem. Häzir Türkmenistan'a del Orta Asya'da hı. hem de çetinde de Şu İran o vantana çenli problemi olmalı. şimdi Orta Asya yurtları yankı medeniyetten medeniyete düşünmeyenlerin yine şu alamatı bir gün olmasa bir gün Owganistan ekinçiliği dayhançılığı östürüp bek islese Amderyanın suunu demir gazondan gün ortasına doğru çekmeli olýardy. O yani 5 yaşındaki çağa deryaların gurrunu versen derya näçin gerek näme edilýändigini gurrunu versen şolaram düşüner onda diýmek o anlar ertir bir gün Amderyanın suunu kanal edip çekip başlasalar bize doğru yani gün batar demir gaza doğru su gelecekler. Yani Evet. demek biz susuz galýas. Diýlen düşünce bolmalyty yok hiç birisinde de bolmadyk. Sebäbi öz başta ya da öz başına pikir edýän adamlar yok Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň belki ýa su meselesi boýunça däl de umumy hemme mesele boýunça yok. O. Yok. Hem Türkmenistan'la kemiğine e, yani öňe seredip 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl yani problemaları absurdade diýen yani ödara maslahatlaşýan diýen gündeme getirilýän yani tertip yok. O Türkmenistan o zatlar pikir edýän adamım yok. Ya, pikir edip biläjek adamlar hemmejesini ýok etdiler. Bastılar, astılar. Kaçıp O, bilen hem yurdun daşına çıkıp bildi yetişen. o daşına çıkanda da o yüzüne tüykürüp böyle. O daşına çıksa da izarlap görürler onu. Agent koyup börüyte yankı. Agent diyeste. Evet. O izarlayan demesine koyup şolar bir yere varıp yani Türkmenlerle başı birikmeli değil de. Şondan neme diýerler. Ýöne sapara indi bu zady biz emine synladyk, çak etdik, garaşdyk bir teoriýa, orta atdyk öz aramyzda.
o halk ayağı kalmalı, kalır, yollar hem halkın özü açtırıyor deyip bir näçe geze aytyldy da. Her türlü görünüş edip ayttık. Halk yolun näme üçin yapılandığını düşünse yollar açılýar diýdik. Şo zadym boldy, indi mejbur açmaly bolýarlar, yüzleşmeli günlere ýakyn. Bunu bular neme diýip pikir edýärler? Biz halkyň gulagyna seslenýäs, halkym ayağa galýar diýilen bir zat pikir edýän bolmalylar. Başyndan bäri ýok biz hiç hili neme däl ýa-ni döwleti ele geçirmek ýaly bir niýetimiz ýok. Ýa-ni halka köpçülige şu Türkmenistanyň içinde doğulan adamlara değişli buna yine şu şekilde neme diýerler yine aeroportda boluşýarlar şu şekilde yani ýurt ütge diýerler şu karar berip bilmeýän adamlaryň hemmesi aýrylýar. Halk bundan soň ýurdun başyna yani ýurdun başyna diýip aýdylýar da ýurdun belli bir nemesi var da siýasatçysy gerek, o döwlet kadrları gerek, bürokrasiyası, o bürokratları bolmaly. Şo zatlaryň hemmesiň hünäri bolmalydygyna düşünýär. Işi düşünýän, başaryp bilýän adamlaryň gerekdigine bilýär. Ýani sebäbi iň bärkisi demokratiýa bahatynda iň pes derejede bolan Türkiýe hem Türkmenistanyň ýanynda yüzesse gowy şertleri, şu wagtky şertleri. Ona neme Türkiýe'ye gelen Türkmenler görüp düşündi däl. Türkiýe'ye gelen Türkmenlerim Türkiýanyň watandaş hökmünde ýaşaýan oklar 2-nji, 3-nji derejeli sınıfdaky adamlar hökmünde ýaşadylar. Ýa-ni hakyky bir watandaşlyk duýgusyna biz hiç bir ýerde ýaşap göremzok. Ine nesip bolsa täze Türkmenistanda bu duýguny ýaşamaly biz. Ýa-ni hakyky watandaşlyk duýgusyny. Onu ilkulak öğretmeli kemine vatandaşlık duyguları, o düşünceleri, o şu çıkışlarımız, nemelerimiz şoňa gönüktürülen o size vatandaşlık duygusu. Onun sizin yani şu an Türkmen bir kimliksiz millet de o kimliği olmadık millet. O bu gün manada da şol yani kimlik yani pasport pasportsuz ýöne hakik manasynda da kimlik diýmek şahsiýetsiz diýilýär da kimlik diýilýär şoňa şonun alak millet bolduk da millet däl bolluk diýär bolýan o kimliksiz şahsiýetsiz o sen näme bolugdy da hiç zatda bu dünýeden ýöne ot ýalak gelip ot ýalagym geç gitmeli. Ne şonu bir adam ýalak döwleti o sizem bir şahsiýete ýoşy şoňa öwrülmeli. Bizim pikirimiz, düşünjämiz ne şo tarapa. Onuň akyl döwleti näde kurmaly, onu öýdi çekeleşip nemedip yol tapar. O bulor nädip gidirmeli? Oňam nemesi bar yol var. Ýöne ilkulak yani düşünjäňiz ýetmeli. Şu döwleti sizin öýdüňiz gurmalygyňyzy, öýdüňiz üçin gurmalygyňyzy o hökümet diýilen zat bir geçici zatdyr. Ýöne döwlet diýilen zat halkyň öýüdür. Şo zatlara düşünen soň yani problemleri çözmek anlat doğru. Düşünüp edilen iş ýetgeşik bolýandyr. Biri edip bermeli bolsa hiç wagt edip berilen däldir. Onu siz görüp gördüňiz. Edip berjek diýen olsa da yalandır. Olar düýünler yalanlar. Ne 130 ýyl, yani 130 ýyllanam ken 140 ýyl bolýar da. Siz birine garaşly bir edip bermeli. Siz öwredilen. Şoň.
Öyle şu teritoriyada birden Türkiye yartiyalık da kemiydi. O gün Hmm. iten günün var, suğum vardı. O kadın var, nevtin var, ne hemen diyten bir topardadın var da. Çörüğün tap bilmen yörün millete bevurlukta. Bu utanç aslında tereden de kat utanç da hatta. Yani, ona bu utanç görünür olmadı. Ona da ne diyen. Hmm. Yani bunu adam bir ala eğitip bol yani. Hem mümkünçülüğüm var. Aklım var. Yani akla yol verilmedi. Ya aklına mı edip bilecekler yoktur. Ondan Yani e, kendine Hı hı. yani devletin başına adam hem de adı şöyle diyen yalak demediler de. Şonyalı komünizmin emesinde şonyalı edip bir şekil Oh. veripdirler yani. Dige komünizm hem değil sapara önkü padşah sultanlık dövrlerinde de şonum yalı kıynatsak da. Bir Neme adam nemesi yani onu bu ayranızda da o şu Berdi Muhammedov'un 2 milyondan uğrak 3 milyon Berdi Muhammedov var. O şolong içinde de belki de Berdi Muhammedov o şolong köprüsünden kovu olmalı mümkün. İnnere yani oğlunu koyuptur da. Ben şu oğlun prezident bolup bilen olsa men näme bolmaly näme diýen adamyň sany ken. Şo bolup bilen bolsa diýede. O ne şolar ýalak bir näme bar şu at. men Serdar'dan has betçe diýäme. O Has betçi olaryň diýip. Gatak bal o şonuň ýaly bir nemesi var. Neme sapara ýöne ine ýurdun içinde kynçylyklar şotaýdy. Garşylaşmaly kynçylyklar. Soň geçen aýdypdyk ine onluklar babatynda. Türkmenistana barandan soň ine güýç ulanýan döwletiň ýa-da güýç ulanýan nemesi bardy. Döwlet goşadyrnak içindeýdi ýani. Polis, mehkeme, prokuror, ýene näme ine şo taýlara yerleşmelidir. Soň sessiz şo taýda dowam edbermelidir. Gün ýakynlaşýar gitdikçe, aýlar geçdikçe ýa-da bolmaly wakalaryň nemesi güne azalýar-da. o Şoňa adamlar daýarlyk. fikirleri ütgüýär kemine gat ütgüýär. 2 ýyl mundan öňkü türkmen ýok şu at ne. Adamlar näde ütkendem peljerip bilen ok bolunýar. Düşünceleri kän ütkendir. Onun şu düşünce en önemli yaraňyzdyr. O tebi aeroportda baraňda telefonuňy seyredip telefonuňy neme diýerler, kontrol edýärler de. Ýöne sizin beyniňizi kontrol edip biljek adam ýokdur. Şoň üçin biraz düşünceleriňizi, dünýä garaýşyňyzy, gödýetimiňizi giňişletdirjek boluň. Bu datlar gaty önemlidir. Ýa-ni özgörüş revolýusiýa beýniň içinde bolýandyr. Daşyndaky ol kiçik bir zatdyr onda. O düşünýän soň ýoluňy bolmasalar bunu ýapyp bilmediler. Sidem adam ýalak kabul etmäli mecbur bolurlar. Bolmasa şu at edenlerini etmiyorlar da adamın yani Türkmeni adam hataını vururlar da. Hiç yani neme alan oklar. Yani adam itte tanımadan Türkmeni tanıyor da. O öz aralarında da birek de şunlarla. O birek şoň içinden çıkıp gidiyordu hükümete de var yani şunlarla. O şondan çıkanam şunlarla. O taşından ben aktivist dip görünürüm şolordan o del. Hem beceti bir deme bir yerden çıkan datlar var. Hmm. O siz özünüzü hilemasanız sizi hilecek adam yok dünyada.
Ma. Sapara. Ine şon ýaly ýanky ýoluň açylmagy ine pikir edin. Şo taýda bir ullakan bir zadam bolanok da bir gezek çykyldy, hereket nemesi boldy. Ýollar açyldy. Şo jagaz adam ýanky jemlesen 2000 bolar. Hemmejesini jemlesen de şo taýda hereket edenler. Ýurdun içine baran soň 100 miňler hereket etse o nämeleri ütkemes, nämelerim ýoluny açmars. Täze Türkmenistan ine şo diýmek bolýar ilkinji adımlary. Onun bular neme kemine yani propagandan nemetini ulanyallarda yolu açtık 8 reis o bir ayda boljak. Yani 8 reis näme? 11'miş. Ha 11 reis. Hakkı değil mi el sefara? O bir ayda diýedi. Bir günne 50-60 reisten az reis bilen halkı içine daşap bolanok. Ne o ilçhana yemeleri o. Size düşündürýän. Günne 20-30 iň azyndan. Uçup da samolyotlar. Gün o ya cemlesen Normal 4-5 reis uçýandy Türkiýe. ortalama edip alsan 5 reis bolýardy hep neme günlük. Hepden ortalaması o günlük 5 reise dengelýärdi. O şonu 25 edip bolýar. Sen ayda 11 sanak reisi o da biz deme Türkmenistan açtık deyip onu müjde diýedi. O havar neme diýen ýalar edip. Utançlı. O biltleňe bahadyny yılda çıkartdılar. 700 olur, 500 olur. Olur yalan bir baha bu. Amerika yani Türkiye'den Amerika'dan da 500 olur. Demedin o. Benim bilişime İstanbul'dan New York'a gitmek için $500-600 dik bilýän biledim bahasy. Bu soňky döwürlerini bilemem, öňşan ýalty. 9-10 tağa düşýär. 2 etse bu da. 3 etse daha. Ha. Nähilek beýle bolýar. Ýöne halky hiç neme ýa neme alanoklardan. Bu halk bilen näme etseň edip bolýar diýilen ýalak nemeleri var, düşünjeleri var. O düşünjäni indi ýygşyr bermeli boldumy kandaýan sapara? Ne pasportam şunu alak. Hep şunu düşünürüp bilen oklardan. O bir pasport diýilen zat. Her kimde bolmaly, hökman bolmaly zat. Şoň üçin döwlet, ýani hökümet diýilýär. Şo prosedurany amala aşyryp bilmeýän boldum. 2 saat oturmaly ýaly. O ilçinden başlap ta prezidentine çekin. 2 saat. Adarlarını da del. Şo taýdan gaýtam ýani pul ýatýarlar. Bu halk hemme taraplaryn ýöne soýup bermediler diýerler. Soğun ýalak nemede galmandyr öýdýän. Adam etem galmady. Şon ýaly. Ya bu zatlar bolmaly ekene bolmadyk bolsa biz ýanky Sowet sindromundan çykyp biljek däl ekenimiz. Düşünmeýärem halk. Orus- Görmese düşünmeýär ekeni. Biziň halkyň şonalak bir nemesi var. Okumaýan, nemetmeýän, özüni gelişdirmeýän millet. O hemme zat görüp öwrenmeli bolýar da. Ýaşap o. Entägem ýene de öwrenmeli zatlar var. Bunlaryny bulan hatam kynlaşdyrarlar. Näme? Sapara
bir neme var da nähilliler bir cemiyetin bir häsiýeti var. Cemiyetin häsiýetine cemiyetin agzalarından orta çıkarıp bolanok ýa-ni cemiyetin agzalarynyň häsiýetine seredip cemiyetin häsiýeti hem şul diýip bolanok. Cemiyet elmudama üst pikirdir. Üst pikirdir ve nemäni belleýändir. Aýdal däp dessury belleýändir. Ýa-da dogry-ny ýalňyşy belleýän bir güýçdür aslında cemiyet sapara. Bu aşağındaky ol mysal üçin käbirleşlerimiz aýdýar diňleýä, görýä. Şular diýe oýanjagy meňzäni okdiýa-da. Ama aýdýan oýanyp oýanma oňa bagly däl-de. Onuň şu güne düşmegi şoňa bagly däl-de. Ýalňyş bir jemgyýetiň içine dogulupdyr. Dünýä gelipdir. Bu oňa bagly däl-de. Ýöne ýalňyş jemgyýetler hem ýalňyş bolanlyklary üçin belli wagtdan soň çöküşe dogry geçýär. Çökenden soň dogul ýitýär. Ýiten wagtda diňe akyllylar halýada bu işin içinde. Düşünýänler, bilimliler galýa. Galany soň şolar ýene täzeden şo nämäni dikeltmeli. O dikeldip bilse dikel diye bolmasa beýleki milletlere garşy gidiýär. İşledim bulanı. Ha. Tarihte ýöne ýydy galýar, türkmen bolupdyr diýip. Şon ýaly. Ýene şol adamlaryň täzeçe pikirlenmegi eýýän jemgyýetiň üýtgeýänliginiň alamaty. Köp adamlar pikir edýär, adamlar bir-birden üýtgeýär, soň jemgyýet üýtgeýär däl. Elmudama jemgyýet üýtgeýär, soň adamlar üýtgeýändir. Bunyň nemesi düzgün tertibi şol bu işin. Ýansakda şo zada düşünmeýän bolmalylar. Bularam 2 ýylyň dowamında jemgyýeti canlandyrmak üçin şu täzeçe pikirlenmek üçin elinden geleni etdi, bize kömek etdiler ýani. Bize kömek etdi. Biz hem şonuň üçin işleýäs. İşledik hem ama ýene de azrak işlemeli ýeri galdy. Şoň galany üýtgeýär bolmaly ýerine düşecek. Yani hem zat yerli ýerinde bolmaly. O iň kıyın nemesi basamagy geçilli diýsen bolýar. Iň agyr nemesi bilek halk düşünmesi gerekdi-de. Iň bolmanyna bir gidijek böyle bolsa. Şo düşünje oturan soň onuň bu ýaýrak gitmeli. Bozulan maşgalalara nähil maslahat berýärsiňiz diýip sorapdyr bir ildeşimiz. Gaty bizi de gaýgylandyrýan, ýani gaýgylandyrýan diýende kellämiz agra diýen manyda däl, ýöne hakyky garşylaşjak bir zatymyz ine täzeçe pikirlenip bilmeýän maşgalalarym bozulmany dowam eder. Beýnansakda şonuň ýaly Türkmenistanda häzirki gurulan maşgalalaryň hemmesi ýalanyň üstüne gurulandyr. Yalanjykdan gurulandyr. Daýzalarynyň daş döwründäki garyndaşlaryň, daýzalaryň, gelnejeleriň inisiativasy bilen gurulandyr bu maşgalalaryň köpüsi. Ýani bir akyl bilen gurulmadyk maşgalalar, akyl bilen ýörejek bir döwletiň içinde kyn nämeder ýolalar. Şonuň üçin meniň pikirimçe hiç gynanmaly däl. Üýtgeşiklik bolaýmaly. Türkmenistanyň maşgala guruluşy ýalňyş. Biz başyndan bäri aýdyp gelýäs. Ýani ýalňyş diýende men ýamanlamak üçin aýdamak hakyky bolan zady. Ýani bir şo taýdan sagdyn çağalar önüp bilen o häzirki maşgala guruluşynyň nemesi. Ýani Öňe ýene-de galty selçen sebäbi bir hikmeti birek bilen gawat gelýäni 100'den biri, 1000'den biri şeýle çykýardy. Şonuň ýaly bu nemede üýtgeşiklikler boljakdyr. Hatta ine şuňa üns berim, aýdýan zadymy güýçlendirmek isleýän. Ýurdun daşyna çyksa ýa er çykyp biler ýa-da aýaly çykyp biler. Ýa-da ikisän bilelikde çykyp bilýär. Şo ýurdun daşyna çykandan soň şo maşgalalaryň köp bölegi aýrylýandyrlar. Daşarky dünýä azra bolsa erkin, azat,
Täzeçe pikirlenip bilýän, soň görýän ýanyndaky saňa laýyk däl. Dogry dälmi? Köp adam şonuň ýaly demedýärdi. Ondan has gowlar bar diýmäýin-de. Men şundan aýrylşsam has gowy ýaşap bilýän. Şertlerim has gowy tarapa düzelýär diýip neme bar? Misallaryny gördük. Ine çağalaryny taşlap äre barypdyr ýa-da durmuşa çykypdyr ýa bir bilen durmuş gurupdyr. Nähil diýip aýtsaňyz aýdyp bilersiňiz. Çağalaryna jaňydan ok 2 ýyl, 1 ýylla. Näme diýmek bolýar bu? Türkmenistanda gurulan maşgaly institutlary başyndan ýalňyş ekeni. Şonu düzelýärler ýurdun taşyna çykan soň. Ine Onun pidasy var, ne çağlarım çok pidasy. hawa ine täze Türkmenistanyň boynuna ine şonuň ýaly bir ilkinji ýa täze Türkmenistanyň yüzleşjek ilkinji nesli şonuň ýaly ýalňyş maşgalalardan travma aldyrma ýa-da bir dogry bir psihologiýa nemesine jemgyýetiň içine ornaşyp biler ýaly hala getirmeli. Ine bular bir kyn neme mesele. Bunun için bize köprek psikologlar, sosiologlar gerek bu işler çözmek için. Bize köp pul kazandıryan, pul nädip köp kazanmaly ýoluny öğredýän adamlar gerek däl. Birinji nowatda. Nesil zaýalanmaly däl. Bize yeterli miktarda zaýalandy nesiller. Bu inandyrjy. Deme kemine o enatası ullukan adam ediyen işlerine cevap verip bilen adamlar. Yani çağlarda günah yok. Yani o iki deme bir yerik gelende çağı oluyordu ertede. O yerde diyen o 9 aydan sonra o günah tizde yani kullarda çağı da günah yok da. Şimdi şu çağlar o kimin boynuna gal yani son yetişmeyen ayrı şeyler de. No. Enetini de gerek kal, atatını da gerek kal. Ke halatlarda emmet veyle değerler elbette oluyor. Ne täze hükümetin önünde giden problemler vardır. No. Endi şu problemi çözüp biljek adamlar gorulmaly adamlar ine şolar sapara. Ya o Täze Türkmenistanyň gerek adamlarım şollar. gerek adamlary, goramaly adamlary şolar beýlekler ýa möhüm däl diýip aýtbaýyn ýa bolmasa da bolýa. Ýöne bar bolanlygy üçin galyp bilýärler. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar illeşler. Zatlara we pikirlenmeli. Pensiya meselesi var. Hemme gaýgylandyrýar. Şulon hemme jetni ne jemgyýet el bilen etdi de. Elleri bilen ödem çapak çalıp o. Ne zatlan soňu var eken ne. Onun ne hadylyny ne şu at orp ýörsiňiz. Sapara şonuň ýaly. Yani bugün gürrüň bermek isleýän zatymyz şol. Jemgyýet üýtgeýä, ýurdun içine ine ýollar açylandan soň barjak jemgyýet, o jemgyýet ýa-da öňkü gören jemgyýetiňiz däldir. Täze pikirler, täze talaplardyr we Türkmenistanyň içindäki häzirki struktura diýip aýdyldy. Ýa-ni terrorist hökümetiň strukturasy bilen hiç gawat gelmeýär. Tersleşýändir, tersleşmelidir. Bu zat içinde uçunyň içinde çykmagy gatgowdur. Ine illeşler 2,5 ýyl mundan öňki uçun ýa-ni ýurdun daşynda çykan uçun ýurdun içinde çykan bolsa eýem şu wagt köp zat başgaça bolar. Ta gowy tarapa giderdi, erbet tarapa giderdi. Ol näwelli o arada men bir zat diýip biljekdi. Ýöne häzirki rejim ço taýda galmasdy. Neme ayağa alan vakti, yani uçkun çıkan vakti, şonun ýaly bolýar bu işler. Bu rejimin gidere yeri yok kemine. Ya kaçıp gitmeli, ya gaýdyşyndy diýalak.
Ya doğru yapmalı. Ya demir perdeni kaldırmalı. Demir kare edenin mervet olmalı. Ha, planlarını şu var ya kaç gitmeli. İkiden bir bulon taylap bilecek demesi yok. Ya, üçüncü meyletin tavsırmalı. Hükümet tavsırmalı. Hı. Yani bulon başka yani dördüncü, beşinci varyantlarım yok. Hı. Ya bunu oynayan nemeler var. Ne şulon öğüt yetiştiren adamlar var da. O içinde bile işleşip inançıp nemedik görünler. Şulon içinde de o men Serdar'ın yerine Hatman Atip diyenleri katıken ya böyle şolon arasında var ya şu vatta. Bizim aramızda değil. O rejim ütkömel değil, orsa hizmet etmene devam etmeli. Oo. Bir demokratiya gelmeli değil de. İyileşler. Demokratiyanı geçen komentaryalardan ünlüsü verdim. Biz düşündürüp bilemiz yok. Yani biraz düşünen adama düşündüren yalakrak gördüm de. Yine demokratiya demek köpçülüğün katnaşmağında kanunun çıkmağı demek. Yani kanun e, çıkarcılık diye bir zat vardır. Kanun çıkarcılar var, yerine getiriciler var, son kaziyet vardır. Yine şu kanun çıkarcıları halk saylaya. Deputat diyeniz ha. Yani umuman aytsak halk kanun çıkarmakta aktif katnaşıyor demek. Kanunun düzülüşünde. Son yerine getirilen vaqtda şonuň jogapkärçiligini hem o halk izarlap görüp demek bilýär. Arkaýyn köçe çykyp miting edip protest etmäne haky bar. Ine demokratiýa şo diýmek. Demek kemine yani demokratiyan imitasyası ilmuda mı da bolon ne deputat parmağını taýlaýarlar, ýöne yalan taýlaýarlar. O taýlawlar yalan. O soň üçin yalan deputat çykýar orta. O kanunlarım ýöne göz üçin edilýär kanun o işlenok işlemesi mümkünem däl. Hem de memletinde başında yalan ýatýar da. Ha. Hem de imitat yani hakiki iş derler. Imitasiýa diýmek ökünmek. Yani, O, Türkmençe yani demesi ökünmek diýärdi. Türkmençe edil manysy bolmaýar ýöne pikredin goňşy gowjaý gurupmy? O senem şoňa meňzeşjaý gurjak bolýan-da. Imitir diýen, kopýalaýan da ýa-ni. Onam kopýasam berбет bolýar diýe sapara. o Zadım. arginalın demesi yalak bolup bilen o. No Hmm. hem de adı yalan, o yalana da öwrenşilýär. Yalanın içinde doğup yalanın içinde ölüp diyenleri kendinden Hmm. adamlar bir yıl iki yılın yalanı nerede? Bunun içinde yetişen adamlar vardı. Hmm. O, yani daşına çıkman bunu görüyorum bile noklar. Daşına çıkanla da görüp bile nok. Yine de şu sırıdan içinde oldu. Hmm. Şu da atlar büyütken başladı. Adamlar televizyon fikir diyen adamın tane gittiği köpeliyor. Şu fikirler bizi bir yedik getirmeli. Hmm. No. Kemiğine şu tayda O oturan Cemlerle o biz Aytmalzadymyzy aýtdyk. Aytmalzady aýdyp bolansoň biz başgada nemämiz kellämizde da şeýa selmede ama. Dowam etip gidiberýärdi. O sapara şu taýda jemläp bilers. Umuman o, o jemgyýet ütgeýe o buna islese islemese o kabul etmeli. Hemme kim kabul etmeli bunu? Diňe aňyr garşy tarap däl, o adamlarym kabul etmeli jemgyýetiň ütgeýändigini. O jemgyýetiň ütgemändäki esasy roly 21-nji asyr bolmak. Ýani 21-nji asyram bir atdyr. 21-nji asyr nämeleri getirdi şoňa seretmeli de. Sosial mediýany getirdi, interneti ýaýynlaşdyrdy. Ondan soň ýani dünýä arasyndaky ara gatnaşyk has aňsatlaşdy.
adamlar arkayın başka yurtlara gidip bilye ve başka yurtlarda işlep hem şo taýda pul gazanıp hem şo taýynyň kulturasyndan täsirlenip ýa özüne täsir alýar, üýtgeýär. Şoň ýaly bir döwürden döwür diýmek 21-nji asyr. Umuman gysgaça aýtsak onuň ykdysady nemesi bar, o zatlar bu taýda aýdyp durmaly. Umuman täze döwür. Biz hem ine şo täze döwüre görä ayak basjak bolýas, täze Türkmenistany şoňa görä planlaşdyrýas. Muňa da köpçülik düşünmelidir. Köpçülik hem şol täze Türkmenistanyň tarapdary bolmalydyr, ýanynda bolmalydyr. Netijede täze Türkmenistana baryp sapara ýa-da Halmyrada ýaşajak däldir diňeje, ýaşasa da. Netijede 5 milyon, 4 milyon ýa-da halk bar. Demekmi ýaşamalydyr. O serwede. Kemine bu halkın özü gatnaşmasa işsat bolýan däldir. Siz iýdiňde seredin däm üçin sizin internetiňiz ýola goýulmady. O daşar ýurda kapylar açylmady. Däm üçin metbuat gysyrly sizi şu 21-nji asyrdan has ýyda galdyrmak üçin edilen ýörüt edilen ýöne birinin keypine geldi edildi diýilen neme dälip. Sizi şu informasiýadan mahrum etse, siz şuun kunuňyza gelýär. Sizin ýurduňyzda özüňiz gurbanlygyňyzda o düşünjäňden ýokdur. Biz bunu deňek gördük. Yerli hökümetler barada kän gurrun etdik-de. Yerli hökümet diýmek öz demäňdi. Özüň gurmak. Özüň idare etmek. Yeriňden, howaňdan, tuğuňdan Oňa da ýene güýçlendirilen demokratiýa diýilýär. Adnan dogry goýsak sapara. şoňa siz näme üçin gatnaşmajak? Özüm ayak depip gatnaşmajak bolýarsyň. Başlan görün. Size biri edip bermeliydiniz bolýar. Size kimin bergisi bar? Sonra çekin şo zatlar. Yo biri eder de ýöne bermez ona. Yo bergisi ýok, näme üçin berdi? Eder bermez özü. Şoň üçin hem bäňiz aktiv gatnaşmalysyňyz. Düşünmeýän bolsaňyz özüňizi gelişdirin biraz. Okan, teredin. Sonra görün, sonra sorgulan. Bu zatlar şeýdik gelişýändir. Özüňiz etmeli. Ýaşaýşyňyzy özüňiz urmaly. Näme türkmen ýaşaýşyny gurup bilmändiň, näme şu hötenip berdi. Sizin giden mümkinçiligimiz bardy bunu gurmaly. Mümkinçilikler sapara gelýär, şu gelen wagty tutmaly ýene şu gelen wagty ýene-de. Bundan soň gitse o da bu soňky şansyňyz. Gider, bundan soňky geljeginde türkmen diýen millet galman öler. Näme şu wagt neme bar da? Bıçak arkasy diýilýär-de. Bu tarafa da açıp bilýän beýlek tarafa da. Bir tarapda ne demir kareýe bolýan ýapylýar. Beýlek demeseniz de özüňiz öz ýurduňyzy özüňiz urýar. Näde bu edip bilseňiz size bagly. Onda Cemil sapara şu. Bolýar. Bolýar. Sağ olun sapara. Sağ olun. Sağlykly görüşelim.